Hemen de yine de salam dostlar. Bugün men size Winterset'ten video çekken. Winterset bu bir küçücek şehirçe. Aýowa ştatında yerleşýär. Eger siz menin başka videolarımı gören olan bolsaňyz, siz bilýänsiňiz men Amerikada 16 ýaşymda exchange student bolup geldim. Toýst mektep programmasy bilen studentga bolup geldim. Şeýring mektebinde okumak üçin. Onsoň amerikanski maşgalada ýaşadym. Asla 2 sanak maşgalada ýaşadym. Onsoň şu wagt şu birinji maşgalamy görmäge geldim. Ikinji maşgalamyň Amerikan ejem bilen meni erti ujuna etýän. Häzirlikçe bolsa şu bir maşgalam bilen görüşdüm. Bu häzir men şonuň öýünde ýaşaýan, uje berde bir hepdeden bäri. Onsoň şu 6-njy güne meýäm idima New York'a uçur. Bu şu meniň ýaşan şäherçem öňküsinden birazrak ul bolupdyr. Bir hasam bir hili hakykatdan bir çylstyrakdy. Bu şäherçe Winterset şäherçesi Aýowa ştaty. Bu Aýowa ştatynyň paýtagty Des Moines şäherde. Şu Des Moines şäherden bir 30-40 minut maşyn bilen sürseň şu Winterset şäherçesine gelýärler. Osaň bu Winterset şäherçesinde de Amerikanyň bir meşhur aktörleriň biri John Wayne şuň dowlan ýeri şu Winterset'de Madison County'da. Madison County bu odat bolýarda kak etrap ýaly at bolýar. Osaň şu Winterset şäherçe Madison County etrap meselem neme Aýowa ştat. Toýst Aýowa welaýaty şeýlerak bolup gitýär. Osaň John Wayne şu ýerde dowlan, John Wayne neme öň şo cowboylar, ratlar, indianlar, şonýal kinolar we köne döwürlen kinosy ol näçe şu 80-nji 70-nji ýyllarda çekilen kinolar. Ana şo ýerlerde oýnan gaty bir Hollywoodda meşhur aktörleriň biri. Men size suratyny goýarym size görkezmek üçin. Ana şu ýerde şonuň muzeyi we öýüniň muzeyi we umumy şeýle gidilýän ýerler bar berde bir sanak. Onsoň size hawa şu ýaşan şäherçäm görkezýän idim. Häzir men size mektebim görkezýän, okan mektebimi kiçirek şeýle bir zdania, ondy uzun zdania däljek bolýanlar. Umumy gowy Amerikan maşgalamam gördüm. Olaram uja garrapdylar, конечно же, näçe ýyl boldy görüşmedigime. Gowçuluk näme diýen, bir hili ýaşlyk ýatladym diýen ýalyrak. Howada bugün berde ysy. Erwet bir ölürýän saha ýok, ýöne şeýle ısrak. Osaň da şeýde baýlanyp görnüm özüm bir şäherde. Seredeýin göreýin diýip magazynlaryna ýeren bolýan da, deten bolýan şeýde güýmenip görn. O näder men size mektep görkezýän. Давайте. Ine de dostlar bu meniň mektebimiň stadiony. Şu görýän zadyňyz şol oturýan ýerde adam şu tomaşa etýänçileň ýeri. Bu ortada polyada bolsa mektep sportlary geçirilýär. Ýani beyzbol, softball, amerikanski futbol, şu zatlar geçirilýär. Amerikanski futbol çünki berde Ýewropeýski futbol kan modada, kan halap ýatanoklar, osaň osnowny amerikanski futbol, beyzbol oýunlary geçirilýär. Osaň görýänsiňiz nähili ýaşyllyk, nähili owadanlyk, oturýarly, gülýärli ýerler bar. Osaň ilk başda bärik Amerika gelemde men şu polyany görüp agzym açdym-da, sebäbi marda okan mektebimiň polyasy bilen deňeşdireňde ýerle gök ýalda. Onsoň hawa biziňki bir dron, bir boşluk, bir çayır, ne waratasy wady, ne oturýan ýeri we bir sanak turnik we meselemde mardak mektepde. Berde bolsa şunýaly nemeleri görüp, udobsolary görüp, wow diýdim prям. Ya figelam ilk başda bärik gelemde. Bu şonýalrak bärem polyasy häzir da. Ine şu yerim studentlaryň maşynlarynyň parkovka edip bilýän ýeri, ine şu parkovka. Дело в том, что Amerikada var maşyny çağılar 16 ýaşdan ýam sürüp başlap bilýärler. Toýst 16 ýaşynda şular prawasyny alýarlar da mektep bolsa bular 18 ýaşynda gutorýarlar. Toýst bular 16 ýaşynda wagty ýaňyr 9-njy klasy gutorýarlar da, soň bularda 10-njy, 11-nji, 12-nji klas bar. Dur, yok 16 ýaşynda wrode bular 10-njy klasy gutorýar, мне кажется, da. Короче, 16 ýaşda prawasyny alýarlar. Şeýdi we mektebe maşyny gelýärler bular. Enatasy getiren oňa bulary ibertde mene görüşüňiz diýärler. Neme diýär da? Student parking diýär. Toýst ýürüte studentler üçin parkovka edilýän ýer. Ine mektebe tarap aňaryk gitmeli.
Потом student parking A. Okey, o tarafta yeni de studentlara parkovka etmek için yer varmışın. O zaman muallimlara parkovka etmek için olsa o yerde mektebin yakınında bir yer var yürüyten. Onu medresede görkeden. Dostlar ne yazını öğrenen olsanız şu yerde Winterset Auditorium and Gymnastics diye de bu короче odat şu tarafını örkediyorsa da şu zdanyanı örkediyor. Şu zdanya это neme sport zal. Короче içinde bir tane sport zal var. Okuçların razdevалкасы var. O zaman neme da tuvalet, короче şanyalı. Удобстволар var da o zaman şu yerde sport zalda, конечно же, sport oynayan dışarıda hovadat goğda vakti yağışta meselemde sport zala girilgesem ana şu yerde siz ulu W harfi görüyorsunuz ne V harfi şu Winterset'ta mesela onun yüzünde bile moksada görünen ok mu yani Home of the Huskies diye дело в том что Amerika'da hem mektebin вот şu yerde ba Winterset Huskies diye belgede da дело в том что Amerika'da var hem mektebin öz bir odadı var bir embleması var ya даже hayvan var ya diye nyalara katrolun özler выбирать ettilerdi ya hayvan olmasa da emblema короче o zaman başka şehirlere ya başka şu ştatın içinde bahleşiklat bolsa bir какой-нибудь sportta şonda şu odat okuçular ana şu planı mektepten просто ne tam aydalı Winterset mektebinin okuçular diyen oklarda Winterset Huskies diyorlar meselemde şonyalı то есть Husky это neme bir gücün odadı parodası Husky o zaman şu odadım suratam emblemalarım edil şu gücün odadı suratı yalı embleması короче. O zaman berde da şöyle bahleşiklarda o zaman mesela eğer aydalı bilmem berde Ames dip prodatta da тоже bir no şehirçevada yercağı o zaman şu aydalı Ames'in mesela eğer olan ki möcekler olsa da neme volk o zaman olurum mesela Ames'daki mektep bilen şu Winterset'daki mektep ikisi Amerikanski futbolda yarıştalar. Şunda şolar объявлять edenlerinde bugün tipi Amerikanski to есть da bugün neme Ames'in möcekleri bilen Winterset'in Husky'leri tam görüşüyor deyip şonyalarak bahsleşiyorlar deyip şonyalarak объявление ettiyorlar. O zaman da bunlar için mesela такой bir ulu odat, ulu bir mani, bunlar için ulu bir говоряндатлары, o zaman her kim şol odat, maykadat giyiştirip bilen, işte, ну поддерживать etken komandasının maykasını, idatını giyip da edip, şey edip, neme, Amerikanslar ama şonyalatlar говоряlar. O zaman mesela yeni bir daha da açacaktım, neme, короче, Amerika'da mektepler 3 neme bölünüyorlar 3 gruppa bölünüyorlar. Birinci gruppa это начальная школа, ikincisi средняя школа, üçüncüsü hem высшая школа, tam high school короче. Olam nem için это neme o da bizde mesela Türkmenistan'da çağlar mektep okanlarında birinci klasdan 9. ya 10. klasa çeli hemmemiz bir zdanyada okuyan şeyler mi? Siz birinci klasları mı görüyorsunuz? Şurada 9. 10. klas çağları mı görüyorsunuz? Berde olsa 10 yılda. Mesela şu mektep Winterset High School. To есть bu dine 10. 11. 12. klası okuyan okuçuların okuyan mektebişi. O zaman middle school var. O yerde de где-то 5. 6. 7. 8. 9. klası okuyan okuçuların mektebi. To есть dine şu yaşlı mektep, şu yaşlı okuçuların mektebi. Son elementary school var. Elementary school'da olsa patsanlar okuyan. Patsanlar diyeyim neymiş o da 7, 8, 9 tam 10 yaş meselemde. Şondan başlap o da okuyan çağlar var, yaşları. O zaman bir yerde bunlar düşünüyorum şeydi her mektebi şöyle tutoriallardan da çağlar aydalı. Şu elementary school tutorial mesela şu birinci, ikinci, üçüncü tam 4. 5. klası tutarıp sonra средняя школа geçer middle school'a. Ana şonu уже как родителler için как будто bir ulu işte bunlar için bir hil begenşip en atalarda atlara mara takoy ana mening çağam elementary school'u utardı. Ana inniki yıl уже middle school'a başlayavay men çağam ösüp var ya da deyişip şeydip bunlar için как будто bir çağası üniversitet kutoranya olya. O zaman her gedek şeydip bara middle school'u kutorup уже şunyala high school'a yetişe olin тоже bunlar için like bir ulu bir neme bir durmuşun bir baskan çağını etli yanyalı bolya da bunlar bir gatı neme çünkü уже o zaman Amerikan çağların bir hil şunyak high school başlayalar olin eyyam o zaman özlerini uluyalı duyalar da уже взрослый типа менже решения проблем там
problemaları решение tapbilen men maňa indi roditellerimiň nemesi gerek gel diýen bolşup plus 16 ýaşynda maşynam sürüp başlaýarlar. Правасын алялар, осан хасам неме боле. Булар хасам bir hili независимости başlaýada. Вот. Şonam size gurrun bereyim dedim. Ne görýäňiz? Skameyka wa oturlayan, osan mektebe girelge. Ne şu yerden girip bolem. Şu garajykdan ana o yerden girip bole. Короче, girleyen çıkılyan yerken. Ne de şu menin mektebim. Ne şu mektep melece zdanya, bir etajlı zdanya, 2 etajlı değil bu. You know that. Ne şu Winterset High School. Menin okan yerim. Bir yıllap şu yeri katnadım. Klaslar okudum. Конечно, klasa işlemyalık maşinli bolmadım. Maşin sürmedim. Yöne meni odat şu Amerikanski enem atam şu yerik odat edipdi. Getiripdi. Mektebe her gün karaci bile küçük kayıt yazsa olsam men mektebe koyarlar, özlerim öz işlerle gittiler. Ne ulu W harpam görüyorsunuz. Winterset tipi Winterset. Şimdi alacak gidecek şehircide nemettim. Okudum. Yine şuna gidecek şehirçe olsa da benim için bir ulu zat geldi da. Nerede öğrendin? Türkmenistan'dan geliyen bir odattın. Men Türkmenistan'da şehirde yaşasamam. O da destemem da kak. Mara şehirinde yaşayan kişi, mara şehir mektebinde okan kişi, nuştu okandı ne mi? Amerika ile onun hemmedanın bir hil ablom oldu. Даже серьезно Amerika'da men birinci yedek посудомоющий машину gördüm şu an. 2003 yılda. Я офигела, я не знала то, что посудомоющий машин Бадройда моктум. Оказывается, бар eкен. Şonda hayran alıptım. Wow, deyip, серьезно mı deyip. Da, hani Winterset Junior High School. Görüyorsunuz. O zaman bu high school'da da karoçi neme okuyan okuçularım o da yürütü nemeler olya, no kliçkalar olya da kliçka diyem de personalni kliçka deldi. Armiyadan da bolyara tam дембель olya, молодой, потом neme дух, şonyalar atlar olya, berta şonyalar atlar. Karoçi 9. klasları neme değil ya, freshman diyorlar. 10. klaslara da вроде freshman diyorlar. Yok freshman tak. I'm trying to think here. Yok. Короче, 12. klaslara senior diyorlar. Типа English. 11. klaslara da вроде senior diyorlar. То ли junior diyorlar. Потом 9. klastakilara olsa neme freshman diyorlar. Так что şonyalar nemeleri var bulan. Такой кличкалары var. Detallarını men odatda. Size belki internette gözlep neme taparın yazgısını koyuyorum şu videoda. Потому что şu an neme yadıma düşürecek bolyanlar. It's like da o zaman men istoriyam şeyle to что men 16 yaşımda olamsam edil şu an. Nemedin da gidecekti patsandım bulan nemesinde o zaman men asla junior bolmalım. Men asla bularda 10'cum neme klas okumalım. Yine men 10. klası okuyacak ya da 12'ni okuyacak men 10 kez alayın deyip şeydi payış ettim. Mektebin nemesine direktörüne olsan olam eğilişi edip bolya deyip meni 12. klasa sallı. Şeydi olsan men seniorlarla okudum. Ol 12. klası okuyacak diyenmin sebebim o da men derin diplomunu isledim. Men sertifikat islemedim. Amerikanın mektebin oturdu deyip обычно sertifikat veriyorlar da men именно вот американский диплом okudum. Prямо diplom isledim. Şeydi ben sonra yılın sonunda diplom verdiler. Begencimden ölüm var. Diplom şu adamma men amerikanski mektepten именно diplomum öyde yatı marda. Yöne şonda gatı o da beğeniptim. Şu diplomu da ettim de. Ne bu da size yine şu zdanyanı da edecek. Görküzesim mele. Winterset Schools Technology Center diye over there. Şu yerde. Короче, o yerim neme технологический центр. То есть zdaniyacık ana şunun içinde bunların nemesi var. Телевидение var. Da tam teadelik телевидение nemesi var.
production centerlar datları var. O zaman deliftam što her mektep özünün gazetini çıkarıyor. Ya hemen özünün odadını çıkarıyor. Like neme şu hava maglumatını, her günkü təzeliklerini, şu datlarını çıkarıyor. Onun mektebin öz okuçular etdi. Toys olan bular üçün neme yalı bir neme desem kan bir hüner öğrenir yalı. Bir ederi bir datta yürütü bir boş oturmasın deyip karoçu hüner öğrenyalar yeni etdiyalar gelecek profesiyalarını bir adetdiyalar da şunu hemen üstüvlen şonyalık işlerin üstüvlen o zaman biri şu mektep gazetini redaktirovat etdiya redaktor olya yine bir jurnalist kişi olya şey deyip karoçu ya diyan datlaram onyalı bir neme datlar da bir dünyadan haber getiren oklar bular şu mektebin içinde ya şehirçan içinde bir bolup geçen datlar var da ya diyalar umumi. Ondan menim şu Winterset neme schools technology center'da men şularda hava maglumatı nemesi bolupdum prezenter bolupdum. Toys men hava maglumatını aytıp berýärdim mektepde. Durup da dedim şöyle normal kostyumlar giyýän bolup ben tipa bugün bizim havamız şeýle bolýardy beýle bolýardy şonýaly. O zaman neme edil hava maglumatı hakykyla realna bulan nemesi var şu görüntü şolu kabinetler yeneler var где şodatlar snimat edilýän. O zaman hava maglumatını olar neme etdiýärler. Men karoçi yaşıl ekranın öňünde şöyle ekranın öňüne tutan bolan bolup elimde nemeden bolup gurrun berýärdim mene tam Aýowanyň bu ýerinde hava näçe Aýowanyň o ýerinde hava näçe diýen bolup o zaman şol yaşıl nemäň üstündem uje şu videony montaj etdiýän okuçylarym конечно şo ýeri hava maglumatyny goýýardylar. O zaman şey dibim как бы ne mektebin içindäki televizorlarda görkezýärdiler. O zaman men şonu emedik gördüm bärde. Gatty men üçin gyzyklydy, это было так необычно. O zaman короче mektebin durmuşunda var men köp zatlarda gatty aktiv oldum. Men mektebin teatrynda выступать etdim. Bir kıştanak nemelerinde, oyunlarında, teatralny постановкаларында выступать etdim. Bir ki yerinde главный rolda выступать etdim. Потом sportlarına gatnaşdym и, конечно же, televidение işlerine gatnaşdym. Şey dip hemmerik burnum sokup çıktım bärde. Sebebi mening üçün bu birinci gebekdi. Mening hiç görmedik zatym, ömrü görmedik zatym. O zaman bärik gelip ýipden Spanyal boldum. Bir klub, после школьный klub bawurda hemmesine gatnaşyp çykdym da. O zaman nemesine de gatnaşdym. Men bäriň horuna da gatnaşdym. O zaman bäriň neme orkestrynda, toys orkestrynda oynadylar da ýöne men horda aýdym. O zaman orkestranda neme muzika çalýar menim. Imенно o zat horda aýtýardym. O zaman meňem sesim takoy beýik bir sesleň biridi. Sopranody. O zaman bilemok muzikadan neme baş çykýanlar belki bilýändirler. Короче, soprano ses. O zaman meni şey dip neme sopranoň arasyna goşup şey dip umumy horda aýdym aýtýardym. Şey dip men hemme zatlaryna gatnaşdym şu mektepde. O zaman bu mektep bile meniň gaty odat gowy bir odatlarym, ýatlamalarym. Ondan o şeylerek sizin hem näme çağılaňyz, atlaňyz Türkmenistanda baý bolsa size gaty odat etýän, maslahat berýän da çağılaňyz ingliz dili molumada da gatnadyň da odat şol amerikanski neme exchange programma başvurdurun, чтобы çağılaňyz atlaňyzam şmenýalyk Amerika gelip herhili şu ştatlarda nemelerde mekteplerde okap da edip bir durmuşy odat öwrenirler ýalda. Durmuşy sapaklar öwrenirler ýaly, täze hünerler öwrenirler ýaly. Meniň gaty bir gyzykly durmuşym bol şu ýerde. Bir ýylçyk boldum, ýöne bir ýylyň içinde men şu ýerde bir 10 ýylyň içinde öwrenip biljek zatlama öwrendim da. Şu seretýän ýatlamalar gelýär aklyma. Diňe ýatlama. Näçe ýyl geçdi ýoksa başyndan da. Gaty neme? Да. Мага köp zat berdi şu mektep. Так что спасибо тебе большое. Winterset Junior High School. Go molumlama bardy men şu ýerde ingliz dili molumady. Mrs. Bartelt o zaman himiýadan bir molumady bir go adamdy. O zaman direktormydam gülýäli bir odatdy Mr. Shapiro. O zaman da şonýaly. Вот так вот. Şey dip size bir mektep öwrkedeýin edim. Надеюсь, вам понравилось. Yine şeyle çevir şehirçe Winterset Jaýlar we umumy jaýlaryň arasynda distansiýa ulrak, göklük görüşüňiz ýaly.
Osan gatay yuvoşluk var ha, реально. İç ыстыраак bir hili. Berde публичный transport yok. Короче, автобусам yok, metro da yok, hiç adam yok. Ovayalı yerde umuman. Ondan sonra ya yürüp gidecek yerine ya da o zat maşinin olmalı. Ondan sonra benim bugün burada yürüyün dedim. Söyleme öyle yatamsın. Şimdi şu Amerikanski raditilimde yatamsın. Burada dışarıda bir yürüyüp ne mi dedim yoksa Amerikanski gecemin maşinini alıp maşinde istem has yakın hem ansat olur diyonu. Burada yürüsem özüme yervet olmaz deyip şeydi. Aylanayın dedim. Aýowa umumy respublikanski ştat diýip hasap edilir. To есть demokratlar berde yok, hepsi konservativni respublikançylar. Ýagny Trumpy podдержка berýän adamlar, osa onun baýdaklaryndan hem görseň bolýar. Görýäňizmi baýdaklary bar. Osa ine şu daýdan öňünde короче neme daýdan öýüniň öňünde o zat обычный американский o zat baydak var, и потом berde какой-то adam öýüniň öňünde bolsa Confederate flag var. То есть Confederate ine şu bolýardy. Osa Confederate flag et o zat bolýar. Daýda bir de söýýämesler. Näme alýan diýerler. Avtomatny çykaryp atyp başlasa näme berdekler öz arujalaryna hemen gowerýarlar. Şunýal adamlar sebäpli Amerikada arujany hiç yatıran oklar, yara götürmek, zakon yatır bilen oklar sebäbi. Şul adamlar yaraglaryny götürüsü, yaramyzy götürmäge biziň hakkymyz bar diýip yatırdaslar gelen ok yara götürme. O zaman короче Confederate flag diýip görkezme şu gyzyl flag. Şol o zat da Amerikanyň nemede Amerikanski gражданский uruş bolupdy. Onun maksat bilýän yok. Men şu Amerikanski gражданский uruşda Günorta Amerika bilen neme demirgazyk Amerika uruşupdy. South and the North basically tam New York zatly mesela aşağıdaki Texas'da şolar uruşupdy. Olam näme şu George Washington'dan Lincoln töwerek prezident zat bolanda olam Irak döwürde tam 1800-näçelerde ötýän şonu o zat şu konfederatlar şol neme Günortadaky adamlaryň götürýän flagy şu gyzyl flag wa который krestikli şol. O zaman olam nämeň nemesi helki Günorta üçün töweşen adamlar şolar neme gullary to есть garalar we afrikanlar şu afrikanski gullary saklayançılar ve gullu короче ayırmak islemedik adamlar. Severden neme gelenler olsa to есть New York'dakiler, Pensilvanya dedi ya şu Amerikanyň demirgadyndaky adamlar olsa neme gul saklamagy yok etmek islediler da. O zaman şeydi olsa iki tarap kak uruşdu da bire o zaman короче gul saklasy geldi birem gul saklasy gelmedi. O zaman şeydi gul saklasy gelýänler iminna helkiýala krestik konfederat neme flagı götürüp şonu öz bir baýdak edip saýlap alypdylar da. O zaman häzirem neme şu döwürden 21-nji asyrda haça 20-nji asyrda da şu konfederat neme flag biraderak neme diýip hasap edilýär. Offensive. То есть немножко оскорбительно diýip hasap edilýär da sebäbi neme gullary saklamagy halaýan adamlaryň flagı diýip şonýalrak seredilýär. Ondan soň ýöne ondan Texas ýaşynýalyk bir ýerler короче şu konfederat flagı ýok edesler gelen oklar. O zaman eyle ýerde patriotizmini görkezmek üçin helki flagam çykaraýarlar käbir ýerde ine men şu flagı podдерживать etýän diýip. O zaman şeýle açyk görleseň ine şu şäherçe şu ştat umumyda rasist ştat. To есть deme garalary, zatlary eken halanoklar, umum afrikanlar zatlar halanoklar rasist diňe aklary предпочитать etýärler. Mesela berde şu şäherçäň içinde gara ýaşaýanny görmedim. Men student wagtymam görmedim şonu, şu adam görmedim. Beýleki paýtagty, Aýowanyň paýtagty Des Moines aýtýan, şu ýerde garalary görýän, ýektuk tapylýar. A вот именно şu Winterset şäherçesinde gara ýaşany göremok. Hemmek şu ak. Berde gara ýaşaty da ona hiç kim hiç zat diýmeýär.
Yöne adamlar bir hili müülleri bırak seyrederler. Da, потому что qaralar realni halanoklar. Rasist da. Onsoň käbirsem şu rasistliğine da guvanyalar ama ay qaralar gerekke olur näme diýişip şanyalar. Короче, qaralar halanoklar. Şonu urun vereyim dedim. Yani şu konfederat neme flagı görüp var neme. Şu yadıma düştü. Dostlar, men şu an intem Aýowa'da ve men bugün bu Beer and Wine Festival'a geldim. Toyst piva hemen vino festivali. Berda короче o da biletini satın alan elbette adam başına gidip $17 düştü. O zaman şu bilette neme her hili bir firmaların pivasını bilen neme vinolarını dağıtıp görüyen. O zaman berda besplatny bir ime adam beriyor. Kendileri yöne prem ime da yok. Cheese, то есть сыр va birazcık kökücük va eğlevelir atlar, popcorn atlasam. Так не очень, но в общем-то neme içeri da gatken. O zaman şunyalık vendorlar var. Görüyorsunuz şeyde palatkada, короче şeyde batan palatkada öz produktlarını, то есть öz pivalarını, vinolarını koyuyorlar. O zaman sizem şunu dağıtıp görüyorsunuz. Yine görüyorsunuz o anlardadım. Şeyde pırvırdan barıp dağıtıp görüyorsunuz, besplatno dağıtıp görüyorsunuz, olur size adaçıktan kuyup veriyorlar. Umum elbette her hili içkiler dağıtıp görüyorsunuz, vino deydi, yene deydi. Da şunyalırak, katıgıdıklı, конечно же, hedil. Neme осторожно olmadan prem piyanam bolayan var. Поэтому da mening neme amerikanski kakam görüyorsunuz, amerikanski kakam neme kolyaskada oturun. Yon kolyaskada oturan oktu da yon normalni yürüyedi, yon arada neme bir probleması sağlık tarafından operasyası biraz ters gidip şeyde kolyaskada oturdu. O zaman kaptannak ayalım mening amerikanski ecem Betty. Вот, şolarla geldim. O zaman da şonyalırak umumi hedil Havada bugün govi gülüyalı men Aýowa ştatında. Anime bu parka Altuna park değil ya adı Altuna. Şunyalı geldik görüşünü diye adam gatken. Mumu hedillik. Da. Odan parka kenödüm. Dostlar, ne de şu şehirçenin merkezi diyen yalış menin o da Winterset, Aýowa şehrim. Şu yerde student olup yaşan şehrim. Ne seyredin şu güller akazıvetse o da keni hakiki güller keni vazada. Ondan şu şehirçenin içinde ne hem ekşi bilyada bir-birine. Ondan umum şu şehirçede gidete 5.000 adam yaşayar ekeni. Ondan şu o da Hergedek şu yazat gelende bir-birler bilen alalaşar ekenler irdenle dang bilen altıda turup bir kuşsanak adam şu gülleri su vermelekeni. Ondan şunu medyer ekenler irden turup güllere datlara su verip seyredin neri beri yuvaşlık hiç ile ses yok, zat yok. Dımdırslık gece yatağında da yuvaşlık New York'ta gece yatağında to politseyski sirena, to pajarne, to neme skor pomş, neme geç git ya ses edip berda o sebep şey hiç ile ses yok. Dımdırslık var. O da men berda student vaktım. Şunyalık mağdinler köp değerli berda şu an mağdin biraz köprek görünüyor.
Bundan am has iç ıstıdı. Häzir olsa näme olsa da çiçit magazynlar köpölüp durýar, sırany iç ısty var. New York'tan gelen soň bäri konkretny iç ısty bolup görünýär. Bäri näme belki garangda gelip ýaşasaň naверное gowy bolar. Etil ýaşawatyň aha. Bir hili göreýelenin ýaly. Извиняюсь olin. Ýöne bäriň asmany owadan, howasy gaty arassa. Real ervet yerde. Häzir emne şu wagt ozat gift shop'a var yani, to есть padarka zat almak üçin. Ýöne baryp aýlalyp göreýin dedim, öýde oturanman. Şonýalyrak ýagdaý. Lights go